Ama ilunun içinde bir cavan oğlan öýlenýär. Taqriban şu zamanda her öýlenýäniň de başynda şuna hal bolmasa ýene 5 ýylçylyk boljak da. Şaýat da bolanmady şu halaçylyk. Oğlan pakir, öýlenen oğlan mydam arada da. Zena anasy diýe başga ýerde ýaşaýldy. Enesi gitsen men radyda diýe nämetmen ştada. Zena anasy diýe men enen köfün göterip bilmeýän diýe. Men sen ýüregim howluk ýa öýde diýe. Daqýan men diýe. Aşarmaýan diýe. Ýoksa men aýyrşak ýa men nämetjek diýip bir azalar berweti. Enesi aglap tu gitsen men radyda diýe. Aya gelin menen gelin bir erkek adam da arada şoň zena anasy bilen erkek adamyň enesi şylaň arasynda sele rahm diýen mana barmy? Awvel biz şunu bilmeli. Gelin men gaýnanyň arasynda mowzu sele rahm ýok. O sele rahm bolar, rahm daram bolar biri-birine. O bende başga benden gyýdy, o bende başga benden gyýdy. Bana sele rahm diýilmi? Hop näme galdy? Bir jadak galdy. İkram, silik galdy. Siligi ki Peygamberimiz öz garyndaşyna edýänmiş. Guda tarafa ýaýan aýallygyny süýt aýallygyny Hazreti Şima sele rahmyň içinde dän ahim. Emma Peygamberimiz ona hormat goýuşyny özde bir taýda da şeýle. Awwal gaýnanyň wezifesi gelinne silik etmeli. Şoňa silik edip bir nowy edep terbiýe tawasyny saklamaly. We gelinne öz gaýnanysyna hormat silik etmeli. Aha meni bolmaýar da näme diýinýär jowan olan. Men açygyrak gurrun ödeýli. Pakir arada du haýsym diýennet çemene awara aldyrak kesip oglan. Erkoglanyň wezifesi ştada. O tadana gitmeliler. Başarsa öz başyna aşöýüni aşpazhanyň öz başyna etmeli. Enesine aýtmaly, ene gowurşmaýaňyzda biri-biriňde düşman bir bolmaň diýmeli. Biri-biriňiň gülmesine we zindigisine girişmeň, dehalet etmeň diýmeli. Ene de öz başyna şu öýüň içinde gelin öz başyna bolmaly. Iň ahyrky şu mahal ilunun içinde ahun molly din we ýaşulyň berýän hak jogaby. Onu maşa näme etmeli? Göçükse ene Allah uty gitsen gelme diýe. Men balam diýe ulartdym diýe. Şu öýde bolmaly. Ene aza vermeliler, zena anasından çüreyim, zena anasy ärine aza vermeliler, enesinden çüreyim. İkisi de oğlunun halini derk etmeli. Erkadıma rahm etmeli. Aradaki oğluna, öz oğluna rahm etmeli. Ene zinanı öz ärine rahm etmeli. Bir yüreğe uymeli. Şurada adam ahim, şurada insan ahim. İki olup içini yemeller ki onu ağram salıp arada koyup. Huday razı olmalı ki bundan. Hudayın hoşu gelmez ki. O pahin näme etsen men aldyrak titrak kesip. Gitse de oat gitmeye de oat bol. Şu öýde bolmaly. Emma zindigisini joda etmeli. Oğluna hamana terbiýet bersin ene ata. Zena anasyna belli etmäni. Gelinine belli etmäni. Oğlum emel, ol terbiýet bermeli, gelmäke. Örmäke, toý etmäke terbiýet bermeli. Şidre bolar diýmeli, il bunu gözde diýmeli. Şidre bolsa diýmeli, he ora mekan molly bir erkek adam ýa gaýratly jowly denanaň sakla diýmeli. Bir agram salma diýmeli. Odol ene taň wezifesi terbiýet bermeli. We odol ene taň wezifesi gyzyna terbiýet bermeli. Gyzym bar ýaňdam öýe abrayda saklajak bol, imanna saklajak bol, mehabbet edip erkan saklajak bol diýmeli. Huday kuwat bersin bir torhany wada. Gelin barya dargadayn ip barya da şöýe. Näme diýip musulmançylyk diýip bolmaly atmış. Bir en ata terbiýet bermeli ki berme. Ya gaýnana gözdeş tufat gelin gelse şu etini ýeýin aza beren diýwati. İki tarapda kane wala. On pakir oğlan arada ýaşaçyk jowan oğlan gözünden ýaşa kuwati. Mesnäm molly olan arasında sele rahm diýen da muhim däl. Olan sele rahm diýilmi? Gelin men gaýnanyň arasynda silik etsele o belli zat sogaby. O silik etmeye düşman bolmasynlar. Oğlanna şu öýde aşöýe öz başyna, otagy öz başyna, ola da aşöýe öz başyna, otagy öz başyna. Tamam mı? Gelin oğlan enan ýanyna baranda, zenanas aza berse zalimdir. Ne baryan, ne kan oturdun, ne bir zat etdin, zalim bolar denany beýtip her ne diýip bermeliler.
Ya öz anasının yanına oturanlar ene eziyet verecek o da bir de zalim olur ene. İkisi de görünüp duranlar yöne hemmesi cedellikten bija Hudaý peýgamberiyatdan çıkarmadan bolýar.